Bir hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Her kim Subhanallahil azim we bihamdihini aýtsa diýipdir Pygamber aleyhisselam. Şol aýdan hamdy üçin jennetde bir bag ekiler diýipdir. Jennetden bag-bossan ekjek bolsaňyz, şo tesbihi köp aýtmaly. Öň jennet barada wagyz edemizde wagyzymyzda aýdypdyk. Pygamber aleyhisselam Magarasda aýlanyp ýören wagtynda bir owadan-owadan mermerden, lagyl merden daşlardan we bir uly köşk bina etip oturan perişdeleri görýär Pygamber aleýhissalam. Ondan ol gaýdyp gelýärkämi bir ýene-de nazary düşýär, ol gurluşyk edip oturan, köşk gurup oturan, jennetde köşk gurup oturan perişdeleriň işini bes edendigini görýär. Onnoň perişdelerden soraýarlar, Siz bu binany näme üçin bina etmekligi taşladyňyz diýende, onda ol perişdeler näme jogap edipdiler? Bu jennetdäki köşk nesip etjek ol bäş gün ýalançydaky bende tesbi sanamasyny, sogap etmesini, Allany zikir edip, Allany öwmesini bes etdi, bizde azyk haryt ýok diýýär, gurluşyk materialy ýok diýýär, biz salar ýaly diýýär. Ol bende haçanda Subhanallah, Subhanallahil azymy, Subhanallahi we bihamdihi, La ilahe illallah, Elhamdülillah, Allahu ekber diýip ýa salawat aýdyp zikir etdigiňçe şol jennetdäki saňa köşk gurýan perişdelere şo köşki gurmaklyk üçin gurluşyk material ertdigiň sen. Sen haçanda zikiri bes edýäň, olar gurluşygy bes edýär. Sen zikiriňi dowam edýäň, olar gurluşygyny dowam edýär. Şonuň üçin zikir etmek, Allanyň birligini, Onuň päkligini, Onuň söýgüli Resulyna salawat aýtmaklygy dilimizden düşürmezlik biziň öz sogabymyza ýazylyp, inşallah Allahu Tagalanyň rahmetine duçar bolmagymyza sebäp bolup, kyýamatda jennedimizi guruljak, jennedimiz, jennede beril, jennetde beriljek köşkleriň owa nedeni şol eken eziz jemagat. Şonuň üçin gaýrat etmeli. Hiçem tesbihden aýrylmaly däl, Allany tesbi bilen Allany öwüp zikir etmeklikden aýrylmaly däl eziz jemagat.